Mary vilayetiniň büdjet edarlarynda üstümizdäki ýylyň ikinji ýarmy üçin döwletiň ýetirligindäki gazet jurnallara mejburi abuna ýazylmak talaplary artýar. Söz we medeniýet azatlygyny berksäklendirmekde tanqid edilýän türkmen häkimetleri nisirleriň esasan online görnüşlerine ýazylmagy soraýarlar. Büdjetçiler agyr ykdysady krizisiň arasynda gosmaçy çykdyjylaryň özleriniň güngüzüran aladalarına urgu bolýandygyny aýdarlar. Türkmenistanyň aglaba tewitlerinde sol sanda Lewap vilayetinde mejburi abuna ýazylsyk çärlerini şu aýyň ilkinji hepdesinde tamamlamak barada görkezme berilen bolsa, häzirki wagt Marynyň edarlarynda işgärlerden gysga wagtyň içinde gazetler jurnallary pul geçirmek sorulýar. Yerli büdjetçiler sorulýan puluň mukdarynyň beýlik tewitleriň edary kärhanalary bilen deňişdirilende has köpdigini aýdarlar. Türkmenistana çap edilýän ähli online jurnallara abuna ýazylmalydygy aýdylyp, munyň üçin döwlet edaralarynyň işgärlerinden 130 manat ýol başlarynyň bolsa 200 manat sorulýar. Goňşy Lewapda bolsa hem kagyd hem de online neşirler üçin jemi 95 manat soraýarlar. Dip marly büdjet işgärleriniň biri 18-nji maýda habarçymyza gurrun berdi. Ol edara ýolbaşçylarynyň adatça bolýaly pul geçirmedik büdjetçilere işden gowmak bilen haýbat atýandyklaryny, şeýle de işgäriň dähmet haklarynyň berilmegine çelini garaşma kaýyslarynyň ret edilýändigini belledi. Habarçymyzyň söhbetesiniň maglumatyna görä, yerli gazet jurnallaryň mazmuny okyjylarda köplenç gyzyklanma döretmeýär. Olarda aglaba sol bir habarlar çap edilýär. Diňe mugallimler maglumat toplamak üçin gazetler jurnallary dowamly ýazarlaýarlar. Biziň edaramyzda abuna bolan neşirleriniň ýüzüni açyp görmedikleri bar. Öňler kagyd neşirlerini hojalykda ol ýa-da bu zerurluklar üçin ulanan bolsak, häzir online jurnallar üçin diňe pulu howadyň ýarys. Dip habarçymyzyň söhbetdesi belledi. Medeniýet azatlygy boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasynda izdaky urunlary eýleýän Türkmenistanda medeniýet hiristeleri berk döwlet gözükçüligi astynda galýar.